Anam sana var aymelen munça fanadının bağdığını bilemektim. Sonra cevaplan %98%. Senin bilen çişir baydama %98% aymelek açan eli aymelek nerede görköden okmay, gelen okmay, giden okmay. Aymeleği öňrägem diýdim dinlen der bolmaňyz mümkin köpüňizden opş jogap bereýin. Aymeleğin okuwy biziňki ýalak däl, meselem kanukula inne çykdy olar. Şoňçup aymelek ine ýakyny nisip bolsa gelýär, bir aýdan sürpriz. Ondan gelen soň nisip bolsa bir hepdede daşarýurda gitmekçi, Tayland, Bali, gara gitmekçi bir hepdecik. Soň biz ikimiz bile Türkiýe gitmekçi. Şolar ýalak ýagdaýlym ýakyny gelýär, görkezler nakylym. Bärik ymykly ýerleşemek. Köp şon sorapsyňyz. Mirokamy okuw bolmasa da anarda ýaşamaly biz fakat. Sayın. Günaýym diýen bolsun. Oy, maňa gyýryýaňyz günaý galmy diýip. Ay diýýän aklym. Men şo wagt turýanna. Düýün toýa gittim. Gittim, gaýtdym, hala gittim, zat etdim. Hal näme urdy bilemok. Şo ýatşyma ýaň turdum. Saat näçe? 11-de ýatdym da. Gün saat 12-de turdum. 13 saat yatıplar. Kollarım ağır gelýär. Hani şu at näme? Zada gutardy, ýene başga zada başlandy, çeýnýä başlandy. Birazajyk gereksizligimi şöyle çeýnýä başladym. Gowum ýagdaýlaryňyz günüňiz haýyrly, bereketli, rızkly, saglykly geçsin. Menem bunu 3-4 ýere gitmeli. Esasy ejemlere gitmeli. Şunu hemme zatdan beter. Ondan size görkeçdirjek ýerler, amma orara görkeçjek. Garaz şolar ýaly alan reklamalarymy her gün berjegini adamlaryň ýüregine düşmän hem adamlaryň gowjak görüp taýlap zat eder ýaly alym bir epesçe reklamy ýöne her gün içmeseňni bir ýerine etjekdir. Ana şonuň bir ýerine etjek nesip bolsa siz bilen paýlaşarym görkezler. Garaz günüň dowamyny 2 sanak reklamy. Şu da meni ta makulaýada şuna. Günüň dowamyny 3 sanak reklamy etjekdir. Habarymyz bolsa nägüläşe garaşyp turun geýneýin çykaýyn. Aýreten özi işlemme ejemlere gitmeli. Garaz güçjö görkedeýin size özüm gidip görýän size görkezemok ýani. Garaz düýün bir ýapdyr aktiw boljak diýip soň begene aýtkany bolmadyň diýip aklym biram iýliň toýunyna bir hil halamaýanlar çekip dursam ya poziýalar şoň çekip bilemem. Garaz bar aktiw bolasym ile ýöne barap bir ýerge diýenam, "Boy men çekmeýdi." Bir ýerge meni almaýdy, ýani bir islemeýän zatyn meni etdirip bilmeýän aklym. Şonçem aktiw bolup bilmeýän, ýöne özüm düşürip özüm gurlap ejemler zat çekip bilýän. Her hili ýagdaýda adamlar bolýar maşgalaly. Men olara da düşünýän ondan yok çekecek men adamları seni görkeçek men aktiw bolmaly diýip bilmeýänligim üçin aktiw bolamam, çekemem, görkezemem. Düýün toýa gittim meselem. O da bir video paylaşdym günü. Ay
üçün ayırıp bere gayret etdi. Onu настроениямam qaçyağı, never çekýän onam alyp beýseler, onuň şoň köpçülük ýerde hiç paylaşakal. Onam neme demagam, düşünýänem olam ýagdaýyna gynanamam garad. Şoň ýalak. Gideýin ejemlere oňa muňa bul. Bolma propisyny bolan laýmyň her renkini giydi mene. Ýene ýany bilenem ýene ene munallym ene oy korkadyň size. Munallym femeden allym Aykan Madinden. Häzir üstüne de giyip korkatjak size munallym. Ondan soň munallym ýene haýsyny giydim bilema. Gara giyip korkadyň. Qarad bu qarasyny giydim. Ondan soň durunam agyny korkadyň balagam şul agyny korkadyň haýsy gelişdi ýa-da. Ene bu da agy. Ýa-da ýene Qarad ýadan pikiriňiz haýsy gelişdi? Ýa ikisem gelişmedimi? Näme diýän? İkisiniň başga dat bilen giymedim. Eger alasyň diýilse şu tak goýýan. TikTokda görýän bolsaňyz ýene aşağı goýan femmeden alyp ikisini. Yankılar ikisini giymedim. Şeyle giyindim. Yankılar ikisini goýja yubka çyklanma şolar bilen goýup kombin etjek buňam beýle giyindim. Güläş ýerde gideýin men. Güläş garaşdyrmaýyn, o men garaşdyrdy. Men garaşdyrman gideýin, bir ýygyrtmaýyn kylym. Ya goýdum men. Neyse gideýin. Bugün go aktiv boljakdyr. Nefip bolsa go görkezjek zatlanmadyr. Hükman paylaşarman görkezler. Men emekden bir hilek gördüm, näşin başga da giysem kam. Pikirimi ýetkäpler hiç belli bolmaz menki. Görüşürüz. Giymedim. Teşekkürler yani. Ulma dışarıda değildim. Korktum yangırıktan açıldım. Kalınrak giymedim. Bilaşım gelmedi. Ne de men iyice çekten birimi ermeder seyrettiyorlar da. Fikir. Onunla güleş alakalım iyi. Güle ödün baylar yaldı yanları. Ödüm skitgali. Ana. Skitgali han kaydanmamaydı iPhone almak deydi. Yadga verýän eken bu magazin dokument getirdim. Pul vermeli adamlar. Olacak kenle ödün baylar yaldı ya. Bak näme ay. Bu zatlar bara yadga da verýän eken bu magazin. Yadga iPhone alýan zati. Hawa. Bolgusa telefona pul vereniňiz be. Hawa. Ýylça çyk bolun gysda diýsen. Hawa yadga da verýän ekenler. Ýöne dokument getirmelken şeýlem bulaş. Güläş. Dokument getirmeli. Hawa dokument getirmeli. Onuň yadga berýärlerine. Şu nomerdir aklım. Arkaýyn habarlaşyp alyň teredim. Owadan bolmy? Ana. Bir kemşile ken gerek? Aytmy. Seret ýanyna ýakynadaýyn. Bular originallar gaýr. Şoňa görä ala görýän. Ana. Adreslere mene. Belläň şu nomeri. Mehmanlar, karoçy, gördüňiz zatlaryny original. Original zatlar var. Berdäk şu magazinna reklamamyň sebäbini aýdaýyn size. Men gelýän üçin size %20 minimumdan başlaýar, %50 çenem skitka bilen dowam etýän ekenler akylym şu ene. Her hilik renkde görünüşi şu arkamda görkezde birini giyip birini çykardy. Görüşüňiz ýaly 20-den 50 çenni hani zatdan zada üt goýanlar. Meselem tutup hemmesi 50 diýip biljekler ýöne minimum 20-den maksimumum 50 çenni skitkamyz dowam etýänler. Arkaýyn gelip şu goýan nomerime jaňa diçke Aşgabat morly ýerimiz gelip bilýänsiňiz. Häzir ýene görkezdir. Muhaze güläşem marak, saňa baýlar ýalyk duýany ödüm geydi çykardy. Ýok gatyn üýt goşup saýrama zatlar bardyr. Arkaýyn gelip alyň. Moşlu diýär. Seret. Görýänmi? Geçmeydi. Geçme alıp barýan. Şeýle goýsaňyz gurujy durýar. Ene. Ters goýun sagyny. Ene. Seret suwy akýara.
maçalkan ne şu liftin üstünde duruyor. Şunu eremeye atak suğun üstünde erese, tuğun üstüne koysanız ereye takıla böylemiş. Ne? Erer. Nem için sebebi bu tebiye sağın olan için. Hiç ilhimik koşuldu yok olan için. Ondan sonra şu tutarayarana şu maçalkacağı. Şu. Süper otayım. Tuvaleti yu banyanı yu kara maçalka. Ödüm şu maçalkanı Google'a girip sonra bir de görsen hiç ili mikrop özüne çekmeye. Ödüm şunu öyle de koy 5 minute koyucudur. Hiç ili. Yine bugün Allah yurdu. Var değilseniz ağay fəxrə. Neyim sen dadını yu görüyor mu sen neyseniz? Men yüzüme hiç demeden yok. Sizin kade etmeye kılım. Ne mesela yerden alay akşam limon yiyip bilersiniz. Ya yerden lavanta akşam gülü yiyip bilersiniz. Yüzümü de göre almalılar. Ne şunu bilin şun için. Ben alıp da yüzüme göre almasam elbette men kade eder yönü. Yüzümü de göre almalılar. Oynamanı 13-14 korunuşta çıkarmadım ha. Kanı köpelsini çıkarmadım ha kılım. Ne? Görüyorsunuz mu? Her hepte bir gede çıkma çalka değirmeler yüzünüzü. Atak şeyle günlerde köpürcük ötüyorsunuz. Köpürcükler yuğuyorsunuz ya da şu kaptan bile yuğuyorsunuz. Alma için 861, 83, 83, 87. Can edip alın. Ulu olmadı xaiştim ben. Şu beycam sakran dedim. Xaişt etken size. Xaişt. Ettiğim sakran. İnima berliyen sonra mardan nereden alıp bolya. Daşağıdan nereden alıp bolya. Onun sonra neme qarad nereden nehil alıp bolya. Arginallarını soruyanız da. Sakran ettiğiniz bakalım. 861, 83, 83, 87 numara canadın. Şema canad yanada soruyanız. Gün moment numaralarını beriye haysi vilayette bolsanız da. Gün numaralarını beriyenler habarınız bolsun. 861, 83, 83, 87. Başka da sorularınız için, optum almak için, plan yerde satmanı almak için, başka baka tabi arzan edip beriyeler. Şodatlan hemmesi için 861, 83, 83, 87 numara can edip biliyeniz. Kremam var. Sağınan badır. Şunu sakranıp edim. Sabırlı görün şunu. Krem gerek. İlk sağın. Son kara krem. Son şu güneş çalıyana da. Saptırma şol üstüne edin yüzünü de göre sağın alıp çıkıyor. Yüzünü de yakalmam. Şunu göre sağın alın. Yüzünü de dürtük var. Şunu göre sağın alın. Şol üstüne bir ay, bir yarım ay. Bar neme olsun. 2 aylap et görün yüzünü de ne? Hilek nemeyle ütko yani. Görürsünüz. Ne da çok sakran edip alanda köpüğün neyl ulan şunu katı az miktarda çalmalılar. Bir yılına da 6 ayına da gitmeliler şu kremler. Ne seyredin. Çalyanız yüzümde ne filtrine hiç sat yok ne şu var. Ana. Çalyanız. Sonundan. Hadır. Boynuna bilen çalın boyuna esafri. Sakran dedip alın, gayrat edin, kıyın şu baydağı basma. Çünkü alyana da güneş kremi, şu güneş kremi seyredin. Yine şu arkasına okan nemelere peydalığını birinci bilen, ikinciden yüzünüzü yalpırlat ya. Ne çıdattan gora ya 150 manadan bakasa üyt koşuşun var. Hiç ile kaldırmadım. Siz alın bir öğrensin şunu. Alyana çap koyuyorsunuz. Onu koymak bolonok düğünden o siz peyda da ziyan verirsiniz yüzü. Yine seyredin. Alın sakran dedim şunu. Bollu şulom ki. Seyret inne. Geçme şunu. Yine seyret. Karıştır ya elin bile. Yine seyret. Yine yüzüm şunu. Seyret yayray şunu. Mıç eden hiç oğlan gıyı çağı ulu tapağı yok arkayın ulanım seyret çalınan yüz bilen çalınmadık ahır gönü bellet yani yal pul et ya